Salam mehriban tomoşaçylarym, mehriban ýaşlar, kanalyma hoş geldiňiz. Bugün meniň aşhanamda uňuşly, ýagny vermişelli tolak. Muny elle edilen uňuşdan hem pişirseňiz bolar. Onu başlaýlyň. Menne tolakdan galan hurş bardy. Ony bir näme adrak gördüm, şoň üçin hem vermişelli etmegi makul bildim. İlki bilen günama qarýaq hemde tagamy gowja bolar ýaly mitkeýe gatdym. Käşiri gyrgyşdan geçirip gawurmuşladym. Soğan atmadym sebäbi hurşymda soğan bar. Birazjyk tamadam atyp gawurmuşladym. Ondan soňra gaýna suw guýdym. Sowuk suw guýsaňyzam bolar. Men nahary işden gelýän çäler ýetişdirmeli, giýjirek başladym, şoň üçin hem gaýna suw guýdym. Ondan soňra kartoşkajyk isleňize görä. Soňra bolsa herki galan hurşlary togluk görnüşde ýasap, onuň nahara tallym. Indi bolsa birazjyk aralyk otda, ondan soňra petrak otda 20-25 minut ýaly gaýnatmaly. Köpügini bolsa hükman aýyrmaly. 20 minutdan köprek wagt gaýnady, togluklar pişdi. Mundan soňra uňuşny atvermeli. Görşüňiz ýaly biraz suwrak. Şoň üçin birazjyk uňuş atjak. Elle edilen uňuş atsaňyz has tagamly bolar. Ýarty käse çemeti uňuş attym. Uňuşy atanymdan soňra ýene-de bir 4-5 minut ýaly gaýnatdym. Mehribanlar, uňuşy atan wagtyňyz bişenne suwrak bolýar. Ýöne biraz durandan soňra goýulýar. Şoň üçin uňuş ataňyzda habardar bolmaly. Aşa köp atmaly. Şu ýerde nahary goýup duran wagtym görşüňiz ýaly nahar suwuk ýaly. Ýöne durdukça biraz goýulýar. Bu goýulmadymy naharyň görnüşi. Bu bolsa biraz durandan soňra naharyň görnüşi. Mehriban ýaşlar, işdeňiz açyk bolsun. Agza bolsaňyz, teswir ýazsaňyz, like goýsaňyz sizden hoşal bolardym. Indiki videolarymda görüşýänçä hoş sag bolun.